Berim gerek, bagyşlyk etmeli. Hop, näme mukdar harç edeýin onda? Näme mukdar harç etmeli? Näme mukdar harç etmeliň hakynda da Allah tebaraka taala Kuranda aýdypdyr. Ve la tec'al yedeke magluleten ila unuqika ve la tabsutha kullal bast. Beter gysma, beter de açma diýipdir. Näme mukdar harç edýär? Ellezine iza anfaku lem yusrifu israf etmelilerden we lem yakturu beter gysmalylardan we kana beyne zalika kawama orta miýany harç etmeli. Orta miýany harç etmeli hakynda dört zat biziň boýumyza wajyp. Şu orta miýanada maldar adamyň boýnuna dört zady harç etmeklik wajyp. Owal başdan wajyp näme? Özüne harç etmeli, Zenan oglaňyň şoň üçin nafagasy bar, boýnuna düşüpdir, şolaň boýun şolaň hakyna harç etmeklik şoň boýnuna wajyp. Ikilenjiden zekaty bermeklik şu ynsanyň boýnuna wajyp. Üçlenjiden musulmanlygyň leşgerleri bar diýipdir. Şo zamanda Ruma gitmeli, Irana gitmeli, Turana gitmeli. Ne mygdar ki dine kömek gerek bolup duran bolsa, şol mygdar kömek etmeklik baranda adamlaryň boýnuna wajyp. Nagadar elinden gelýär, şol mygdar boýnuna wajyp. Bu gün kun leşger äýberlene. Ýöne şu gün kun bedgatdan çym aleýhine goşulýar. Sünnetden çym goşulýar. Towhidden çym goşulýar. Kurany sünnetden çym goşulýar. Şuňa her mygdar ki eliňden gelýän bolsa, amada edip bar mygdaryň çabar harç etmeklik biziň boýnumyza. We dördünjiden diýipdirler, bir adam bar dogan gardaşdan öljek bolup ýatyr. Bolsa-da harç berýän ýok. Şoňa-da bara musulman doganlarym, biz şoň hakynda harç etmeklik biziň-de boýnumyzda. Ýöne harç edende näme etýär? Harç edende şeýtan gorkuzýar. Şeýtan gorkuzýar. Garyp galarsyň, beýle bolar, şeýle bolar, ir dogrulap bolmarmyň? Adamlar bar, şuny ýazsa, oglanlaryna ol okan öý salyp goýupdyr. Sen salan öýüň bar, ýene on ýyldan motdan gaçýar. Sen şu görüp bar, barynda olsun salyp goýupdyr. On ýyldan sizi motdan gaçýar, muny. Ol indi oglan ulalmaly, 15, 20 ýyl ýaşamaly, ondan soň bu öýe girjek. Biz şoň köz zendigini bilansyp ankebuti bolup bolýar. Möý bolýar da şu möý. Öý biziňki. Bamy da biziňki, ýer de biziňki. Biz salypdyr, soň biziň öýümiziň düýbünde öz öýi ýalak gelip öý gurýar bize. Osam näme etýär? Şu möýüň özi bir ýylda ýa-da birden siňe girjek bolar. Şondan käýjek ýa. Bar iki däne siňe girsin şeý. Üç däne siňe girsin şeý. O bilen işi ýok. Şu aňyrdan geleni tutýar, dolap goýýar. Ýene ahyry. Ýene gelýär, munda tutýar. Çybyn gelýär, munda dolap goýýar. Ol okara siňek gelýär, munda. Balary gelýär, munda. Şo dolap tutup goýýar. Ahyr bir gün öýüň özi, o, bir kelep tutupdyr. Sübürçene kak görýär. Hem bir. Şu zindigi şu ankabuti-da. Harz edeliň Allaň öňünde. Eş-şeýtanu ýaidukumul fakr we ýa'murukum bil fahşa wallahu ýaidukum magfiratan minhu we fadla. Allah Taala sada iki zat umyt beripdir. Şeýtan aleýhillany iki zatdan gorkuzýar. Harz etjek bolanda Eş-şeýtanu ýaidukumul fakr Şeýtan sizi garyplykdan gorkuzýar. We ýa'murukum bil fahşa telekelige buýurýar. Aý sonra garyp galamaýyn. Hudaý bolsa onam ýok ýalak, oglan uşagym näme bolar, oglan uşagyň aýandasy näme bolar? Allah taala näme diýýär? Wallahu ýaidukum magfira. Allah hem siziň günäleriňizi bagyşlajak, şu berimiň berekedine we fadla, we ýene Allah taala artdyrjak diýip. Allah bir zat artdyrjak diýse, innallaha ýabsutur rizqa limen ýeşa we ýakdir. Eger Allah taala isleýär benden giňişlik bermeklik, giňişlik daraň diýenlik Allahdan gelýär. Ökdeliň gürrüňde bir adam men baýajak diýip baýaýan bolsa bara hemme kişi baýar. Arada bir öten ýylyň biter bir şow-şow wagty bilýärmisin? Gudreti fikr diýip bir kitap çykardylar. Gudreti fikr. Bir samsyň bir kafirliň bir kitap beripdir. Aga şeýle şeýle insan öz tefekkürinde bir zatlary etse, bir zatlary etse we şonda ýazyp goýsa, geljek ýyl şeýle etjek men, şeýle etjek men. Sermaýe taýdan şu derejä ýetjek men. Öýümde şeýtjek men, tükände beýtjek men, oglan şonda beýtjek men, munda şeýtjek men. Hawa. Şu gelen ýyl şoňa ýetýär şu diýip ýazypdyr-da. Sada musulmana şoňa ynanypdyr. Şunda ýazyp beren bardy şunda bir anysy. Men tanşymdan ýazyp beren bar, men bername rezim bar. O sen gudrat fikriň, sen fikriň neýlesin Hudaý bermese. Allah berse guluna, getirip goýar ýoluna. Allah bermese guluna hiç alyp bolmaz puluny. Hudaý bermese bolan aga. Innallaha ýebsutur rizk. Baba, Allah Taala giňişlik berýär. We ýakdir daraltýan şol. Onça taýdan näme? Şeýtanyň aýdanyna gulak asmaly däl. Näme diýýär? Şeýtan tarapyndan iki zat gelýär. Ýaidukumul fakr, garyplykdan gorkuzýar. We ýa'murukum bil fahşa, teleke-teleke zada buýurýar. Hudaý Taala giňişlik berjegine ynanmaýan ynandyrmaýar. Emma Allah Taala Wallahu ýaidukum magfira. Allah hem günäleriňizi bagyşlajak, we fadla, Allah artykmaç etjek diýipdir musulmanlar. Onam şo taýdan yhlas bilen. Öz tagatymyzda awwal başdan öz eneň, ataň, dogan, gardaşyň, familiň, şu daş töweregindäki gezip berenler bar musulman dogan, şulara çyndan manahy näme etmek? Harç etmeklik gerek. Allah Taala näme diýýär? Harç etmeseň, özüň özüň heläk edip batan adam sen diýip. Wa anfiqu fi sabilillah Allahyň ýolunda harç ediň. Wa la tulqu bi aydikum ila tahluka. Özüň keliň bilen özüň heläke oklama sen diýip. Möýüň gürrüň da az. Ýygnap duň, ýygnap duň, ene şak gowurdy gitdi näde. Kim galdy? Palany. Habar düşer, palan kimse ötdi diýip, çyrasy söndi diýip, güni çyrasy söndi diýip, güni batdy diýip, bu dünýäni goýup ahyrete gitdi diýip, Allah tarapyndan dargalar. Ho, dargadylar tamam boldy indi. Bölüşip başlaýarlar. 15 ýyldan soňra oglum da sen gabryň başyna baranyň. 20 ýyldan soňra Ete men sen ölsek şu gün näçe ýyl biz aglalar daý. Şu sen aglasaň kakaňa aglaýaň-da. Kakaň kakasynyň dädesine aglaňa kim? A sen ady ýadyndan çykypdyr. Üç arka sen şu wagt baýaň dädeňe tanyýaň. Kakaň kim? Kakaň dädesi kim? Oň dädesi diýsem, men-ä bilemok dogry şu wagt. Ýoluma taýpaňky men ýazyp goýdum ýa, dokup söz edin. Bilemok ýöne kim kimligini. Kim bizden agzajak musulman?